Şeyler näme diýenem bolsa. Murat boşma. Owa dost gel. Barayla sen. Sen garasajak. Owa bara. Selamun aleyküm. Wa aleykum esselam. Ayrayl şunu. Bäh. Dostum bir hili bir yerde gördüm öýden seni. Meni mi? Hawa. Arada biz şu atqy öýlenýän olsun bilen ulogyny alypdyk. 6 aýda bolandyr. Ha, bolly. Tanıdım ha. Şey diýsene. Kapıdan giremde bir hilek tanış gördüm seni. Owa gowja çekeleşdik de ýadynda galandyr. Arada epeslice wagta bolup görenmeni. Kimi? Sen dostuňy. Şo Ha. men ulamalan. Ha, satan ulogyny görüp gynanyňmy? Yok, ulama gynanamak. Oň ýanyna ulagda oturan gyýdy görüp gynandym. Kim aýa? Ay gowsy, on kimdigini aýdyp oturmaýyn. Ýöne o gyýdyň elinden gelmeýän zat ýokdur. Şoň üçin serasap bolaýyn. Köp oglanyň gapanda düşendir. Köp oglanam onu gapanda düşürdi. Gatsitskinde oturmaly. Dostum aýt, serasap bolsun. Bolmasa nädip adasyn bilmän galar. Sen dost gyýdy sypatlandyrsana. Ay, gözi tegelegek, gara saçly, horrak gyýdy bolmaly da. Ady keyik mi, näme mi? Hakykata jeren bolmaly. Onu ýöne hemmekisi bilen ok. Bah. Dostuma da bagtly boldy. Awa şeydi. Gelin ayağı düşsün. Musulmany bolsun Allah'tan. Bor, görüşürüz. Sağ ol. Şeydi. Sağ ol. Sağ ol. Be, ne eýil wallahi mi? Ýankyň bilenni biz bilmedik kanka. Şeýle şu neçeni goýdum gapyldymay. Mene boldumam. Şeyleme. Goran ýerinde gurlap bermeliler. Ay, dilime buyurup bilemokda. Näde beýle zady gözden salyp bildiňi. Näme etmeli. Zora korayn ady belki jahandyrmaýadyr, gaýrat etdi. Jerem bilen keyik bir bolma. Alo, oňmyda saglykmy? Näme baý şol Nuriň alýan gydynyň adyny bilýärmi? Yok, bir soğuçuk geçecek bolýan şu taýda Nuri bilen alýan gydynyň adyny ýazak bolmuş ondan. Bilen o ha? Yok, bolýa men hanym ýene başga ýerine sorak koraýyn. Bolýa, bar ber. Masxaraçylyk. Gelin maydos, icra alýaňa. Geldim. Birinci beni gelip durmaydı yani ha? Owa olaram gelýär ýolda.
Dost ýylyň ady näme? Jeren. Baryan. Ey Allah'ım, bu toy men üçin awa döndü. Iň ýakyn dostum bagty şeýde bolaymalymy? Men näme etmeli? Hakykaty aýdyp dostumy halat etmelimi ýa-da barda da boluşyna görä geçirmelimi? Bolýan waka goşulman prototon ledet almalymy? Şu ýerde näme etmeli? Men ýerimde bolsaňyz siz näme edersiňiz? Ýa-da häzirki käbir ýaşlaň kredisini suratlandyralmy? Gelin maydas. Hawa. Ýa galyaňa. Geldim. Birinci meni gelip durnoýdy ýa-na? Hawa olaram gelýär ýolda. Dost ýylyň ady näme? Haýsady gerek. Bir keyik beýlek jeren. Ýöne mene muňa pully gapçyk diýesim gelýär. Pul sallyp gapçyk könelýär. Köne gapçyk kime gerek ay? Muňa ösüş diýilýär dost. Ösüşden alyp bolmaýar. Baryan. Näýli wallahi bu? Helen içimden gaty getirip bar gynanan biderek minni. Bah. Böyle. Size ötüşden alma, birden toydan almajak bolaly. Näme diýin? Ötüş bolup durdun. Vay hoş. Eksi varsın. Ben bula yatmandılmayız. Ama iş bitir kettiram. Selam aleyküm am. Kakam çağırayım mı? Ben bula yeni başlar o. Baran geçte yat. Erti gurlaşır. Oğlum. Kakam aydaysam onu ödleyir ağam. Sapak emerken mi? Ay sen kireme. Biz haçan adam şekilli maşgala bolýasy. Suat nama mengziyan. Ulyla maskara bolup ýadamadyňmy? İyili ödülün olsun. Hey bir utanç haýan ýokmy sen? Yok. Sana derek men tonýan haçandy göreceksin? Bilem o. Men dedi wa. Tövbe sabrallah. Men çydam oğlum. Gitjekmen. Oy. Çıdan yok mu? Çıdamayan varsan gidiver. Bu yer sapıyan varsan. Şeýle mi? Bolýa? Oh. Hawa? Sıranı böyle sürde o. Turda öz göçür. Ya Allah. Men muňa şeň giden wagtda otuýarym. Men ýok özüm ýetişmeýär o bilýär. Adam olayda. Yok, tersine gidýär aýdam.
Ayhane, belli bir netije gelmin tak. Vakti gelir, düzelir. Her kime de vakt gerek. Wagt gerek. Düzelerim, bilýän. Ýönemin üzerine wagty hiç kimi diýany bolmaz. Men şonu bilýän. Motor yağım ya karabka yağım ağam. O laňarda duranlar karok banklary. Bolya alyanına. O şonal. Ay şunu alaydın şunu. Şöwür çeken ýal gelip ýatypdyrna. Gel here bäri. Bolyala. Şöwür görüňlerle bolyala. Menem uzak diýip durmar mekan. Menem uzak diýip durmar mekan kakyňam. Her kimin ödüne yetik aladasy bar. Bar işimiz sennel. Maşgala biznesini edip başladık. Uli ýylyň agdyna dolluk. Alagan oğulları tüweleme diýdirdik. İlkinji bolup Amazon ýagyny getirip başladyk. Bir satışa kömek edersiň diýip pikir edýärdim. Sen bolup ýöşüň nähili bir adarga da dällaý. Haçan saňa şu gepler täsir eder-ay. Şu gurruglar. Özüň ýallaň öz başına biznes var, jaý var, maşiny var. Ateň bolun barda adyňa berinden gidip barýar. Näme gidip barýar? Oy, hayalyň gidip barýar. Habaryň ýokmy? Nerede o senden? Gömünden ağrysın. Adam. Sana yeni bir eda gaýdýan. Dağap barýan. Düşünýärmi? Gohmuz näme? Sen giýje näçede geldiň oýa? Akyma da aýdarsın ha? Ha? Sana diýen, akşam näçede geldiň oýa? Men kakymyny aýtdym ol beýle urutdymly ammara gala kaçak ýaglar almana. Nämen samsyk görýärmi? Görüp durna kameradan o. Araň atyp zordan geldi giýjäň üçin de bu. Sen meni gowja diňle. Sen yine yekece gedek gaýtalatan şu gereketlerini. Sen adam bolmaňa bir ay wagt berýärin. Şu bir ayın içinde adam bolmadyňmy? Çağlaryňy, heleňi alýaň da şu kapıdan ýok bolýan. Düşündiňmi? Bolya. Hani sen ikiňem ýydyma düşün. Bardım kaka. Giden adam arastırıp betoydu. Ova, geldi mi? Geldi. Bolya barýan haberçi şu ay ýokary aldylar şunu. Bolla çaltıra. Ay bolýala kakam aýdar goýardy.